Yurdun umumi meriyan orta mekteplerinin nobatdaky okuwyly tamamlanýan mahaly 12-nji sınıf tamamlayan okuwçy ýaşlara gutorduş synaglarynyň 4-lük 5-lik bahalary nagd pula satylyp başlany diýip Mara welaýatynyň birnäçe ýaşaýjy aýdýar. Jemleýici synaglarda 4-lük baha üçin 100-200 manat, 5-lik baha üçin 400-500 manat sorulýar. Diýip uçurumlar aýdýar. Türkmenistan orta mekteplerden uçurum bolýan okuwçy ýaşlar gutorduş synaglaryny tapşyrýarlar we orta bilim hakyna şahadatnama kabul edýärler. Şu ýyly ýurdun mekteplerine ilkinji gedek 12-nji sınıf okuwçylar mektebi tamamlaýar. Ýa-da 2013-nji ýylda ýurtda umumy orta bilimiň möhleti tapgyrlaýyn uzaldylypdy. Günorta Günnäwar welaýatynyň ýolatyn etrawyna Datyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan uçurum ýaşlaryň birnäçesi gutorduş synaglaryna bahalaryň bir kanun töleg esasyna goýulmagy bilen bir hatarda awatdaýyş işlerini pul çykarmadyk okuwçy çäriýeklik bahalarynyň ymykly peseldirip goýulýanyny aýdýarlar. Biziň klasymyzda mektebiň awatlaş işlerine pul tapşyrmadyk 3-4 okuwçynyň jemleýici bahalarynyň ören pes goýulmagyna garaşylýar. Diýip okuwçy ýaşlar aýdýar. Orta mektebi tamamlap orta ýa-da ýokary hünär okuwjaýlarynyň synaglaryna synanyşmagy meýilleşdirmeýän ýaşlar goýulýan bahalary özleriniň biperwaý garaýanlyklaryny aýdýarlar. Men güni harby gullugy gidip soňra iş gözleginde dasar ýurt döwletlerine gitmekçi bolýaryn. Meniň attestatymy näçilik baha goýjak bolsalar goýubersinler. Bize tapawudy ýok. Ýöne mende çärekligide, synaglara da, remonta da bermäge artykmaç pul ýok. Meniň okumak niýetim de ýok, höwesim de ýok. Diýip bir ýoly tönne uçurum ýigit Datyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Ýöne mektep uçurumlarynyň arasyna ýokary okuwjaýlarynyň synaglaryna synanyşmakçy bolýan ýaşlar bahalara çynnaky çemeleşýärler. 4-lük we 5-lik bahalara dalaş edýän ýaşlar özlerini mugallimler tarapyndan öňünden aýdylan maglumata görä gutorduş synaglaryna soraglar bilen bir hatarda özlerini jogaplaryň hem berilmegine garaşýanyklanaýarlar. Ýöne uçurum ýaşlar jemleýici synaglarda 3-lükden pes bahanyň goýulmajakdygy barada käbir maglumatlaryň paýlaşylanyny aýdýarlar. Hemmellere iň azyndan kanagatlanarly bahalaryň goýulmagyna garaşylýar. Ýöne 4-lük ýa-da 5-lik baha aljak bolsaň, mugallimlere pul bermeli. Diýip uçurumlar aýdýar. Olar hususan ýokary okuwjaýlaryna synanyşmakçy bolýan ýaşlardan pul almak maksady bilen jemleýici bahalardan gural hökmüne peýdalanylýanyny aýdýarlar. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistanyň ýokary okuwjaýlaryna girmek üçin köpden para sorulýar. Hadatlygyň çeşmeleri şu ýyl ýerli universitetleri we institutlary para kabul etmek mewsumynyň möhletiniň öňki ýyllardan tapawutlykda may aýyna çelin uzaldylanyny aýtdylar. Bu aralykda ýerli synçylar orta mekteplerde okuwçylara berilýän bilim terbiýanyň ýylynyň ýyllar boýy ýaramadlaşýanyny aýdýarlar. Ýa-ni ýakyna bilim edaralarına geçirilen uçurum dabaralarına tomoş eden tejribeli bir magarifi işgari Datyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda mekteplerde fizika, himiýa, matematika ýaly takyk ilmler beýlede dursun, ruhy ahlak gymmatlyklaryň kanagatlanarly derejede öwredilmeýänini aýdyp bertlenýär. Ahlak gymmatlyklary, adam gatnaşyklary öwredilmeýär. Birek bilen yumruklaşyp uruşýan okuwçy gyýylar diýermiň. Gyýylara garşy zorluk ulanýan oglanlar diýermiň. Garaz ahlak terbiyesi berilmeýär. Muallimler hem görelli orkazyp bilmeýär. Diýip tejribeli magarifi işgari aýdýar. Meselem şu günler muallimler mekteplerde ýylyň dowamyna ýygnalan kagyz materiallary, okuwçylaryň depderlerini, kär kitaplary, gaziet jurnallary ýygnap kagyz önümlerini öňürýän kärhanalara satmagy howluýarlar. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Maglumata görä mugallimler kitap depderleriň umuman kagyz önümleriniň 1 kilosini 4 manatdan değişli önümçülük kärhanalaryna geçirýärler. Mekteplerde adamlara we haýwanlara bolan rekim şepagat, bilelikde barlaşykly ýaşamak duýgulary öwredilmeýär. Diýip bilim işgari aýdýar. Meselem uçurum dawarlaryna okuwçylara asmany kepderi uçurdylýar. Ol kepder janawarlaryň görmedik güni galmady. Uçurumlar kepderleriň her birini 50 manatdan satyn alyp, olara dürli şaý tepler asyp, zerur bolanyna yelim-yelmäp asmany uçurdular. Kepderleriň kellesine kagyzdan täç ýasap, yelim-yelmäp şol täji saklajak bolup ýa-da kuşlara başga plastik cisimler dakyp uçurup goýberdiler.
diýip ol belliýär. Tejribeli magarif ýeşgär asmany uçurulan kepderleriň ol jisimleri götürüp bilmän ganatlary gyrlyp ejir çekip kötenini aýdýar. Ýöne mugullimler uçurmaýaşlaryň kepderleri görkeden görgülerini ses çykarman gapdaldan seredip durupdurlar. Mekteplerde ahlak terbiyesi, adamlara we haýwanlara ýaşaýyş durmuşa bolan söýgü öwredilmeýär diýip magarif işgäri uludan demin alýar. Okuwçylarda mugullimlere bolan hormat ýok. Mugullimler defter kitaplary kagyz kombinata geçirip giýirdeji gazanmagyň derdini diýip ol sözüni üstüne ýetirýär. Türkmen halkı şüýül awada din zalyp bilmejege meňdiýär. Adamlar eýýämden alady diýerler diýip Aşgabatly çeşme adatlygyň habarçysyna aýtdy. Ýönül häzirlikçe anyk gurdat aýdyp bilmejekdigini hem sözüne goşdy. Baladany adynyň aýdylmalygyny soran ikinji çeşme hem tassyk etdi. Ýekeci din zalyş ýerimiz bardy. Emma bu tomuz olan bile ýetdirjek däl Aşgabatly pensioner aýtdy. Söhbetdeşlerimiz awadaanyň tomuzsa ýapyljak duwarda gurrunlaryň prezidentiň may aýynyň başynda Balkan sewtini eden saparyndan bir hepde soň köp edilip başlandygyny aýtdylar. Adatlygyň habarçysy resmi taýdan barlap tasdikladyp ýa inkar etdirip bolmadyk maglumaty anyklamak üçin il arasynda bolup bir näçe Aşgabatly bilen gurrundaş boldy. Howa suýul türkmen halkynyň awazada dinç alyp biljegi gumany bolup görünýär. Halk içinde tomuzky möhsümüň ýapyljakdygy barada gurrun edýän köpelýär. Bu gurrun hususan da suwunlar Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň arasynda giňden ýaýran. Diýip adatlygyň söhbetdeş aýtdy. Onuň pikirçe ýöneköý adamlaryň saglygyny dikeltmek üçin deňiz kenaryna gitmeli bolýan näsaglaryň pikirini edýän ýok. Hemisiki bolsaýaly halkyň pikirini edýän ýok. Awazanyň iýun aýynda ýapylmagy hem ahmal diýerler. Yurt içinde bolýan ýa boljak zatlary diňe halk içine çykanda ýa-da dasar yurt mediasyndan bilip bolýar. Awada milli siýasatçylyk zorlugynyň näme sebäpden ýapyljak duwarda ýaşaýjylar häzirlikçe diňe çen çak edip bilýärler. Aşgabatlylaryň käbiri arkadaşky ýurtlarynyň gıdanyň döwlet başdanlarynyň gelmegine garaşylýar diýse, beýlekleri awadaanyň ýöneköý adamlar üçin ýapylmak ähtimallygyny şu ýyl daşary ýurtlardan geljek siýasatçylaryň has köpelmek ähtimallygy bilen baglanşdyrýar. Türkmenistany siýasatçylygy ösdürmek, turizmden alynýan girdejini köpeltmek mümkinçilikleri barada köp ýyl bäri gurrun edilýär. Ýöne ýurtda saklanyp galýan bir wiza düzgüni. Türkmen wizasyny almagyň aşa çylşyrmlaşdyrylmagy bu arzuwlary puja çykarýar diýip synçylar aýdýar. Türkmenistanyň elektron wiza ulgamyny girizjek täze kanuny kabul etmegi, elektron wizalaryň dereceleri we görnüşleri, olary resmileşdirmegiň, bermegiň we möhletini uzaltmagyň tertibi ýaly meseleleriň gönlüngeni prezident tarapyndan bellenjekdigi hem daşary ýurt siýasatçylarynyň ýurda gelmegini ýeňilleşdirmek bilen bagly bolup, käbir maglumatlara görä bu eýýäm turistleriň köpelmegine täsir edýär. Goloyda Balkan sewtine siýahat eden Aşgabatly denan ol ýerde Ýaponiýadan gelen aýarlar görenligini, olar bilen beden dilini, üm bilen gurlaşanyny aýtdy. Olar bize elleri bilen yüz gözü şekillendirip siz owadan halk diýdiler. Bizem sizem owadan ýen işaret etdik. Emma olar gülüp baş aýkydylar. Onsoň biz elimizi çep döşümize goýup siziň ýüregiňiz gaty owadan ýydyk. Olar begendiler. Diýip Aşgabatly söhbetdeşimiz ýurduň keramatly ýerleriniň birine Ýaponiýadan gelen adamlary görmegiň özüni ýatdan çykmajak duýgulary döredenligini gurrun berdi. Ýöne awdanyň ýöneköý adamlar üçin ýapylmagynyň esas sebäbi anonimlik şertinde urlaşan büdjet işgäriniň pikirine görä hökümetiň tomuzda geçirjek resmi çäreleri şeýle-de ýolbaşçylaryň we olaryň çağalarynyň ýokary gatlak wekilleriniň din jalyshlary bilen bagly bolup görünýär. Olar habar berilişi ýaly Serdar Berdimuhammedow 1-nji, 2-nji maýda Balkan vilayetinde 2 günlük iş saparyna bolup awada milli siýasatçylyk zorlugyny baryp gördü. Balkan Awat halkara howa menziliniň açylyş dawrasyna gatnaşdy. Prezident şonu awada hökümet agdalary bilen geçiren göçme meclisinde beýleki meseleler bilen bir hatarda bu sebäpde geçiriljek halkara maslahatyna görülýän taýýarlygyň hem gurrun etdi. Aýdylmagyna görä Türkmenistan şu ýylyň 2-nji ýarymynda
deňde çykalgasy bolmadyk we ösüp barýan döwletleriň halkara maslahatyny awada milli syýasatçylyk zolugyny geçirmegi planlaşdyrýar. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenskiy Berlinde Germaniýanyň kansleri Friedrich Merz bilen duşundan soň Russiýa edilýän halkara basysy güýçlendirmäge çagyryş etdi. Iki ýurduň liderleri duşukda Ukraina bilen Germaniýanyň uzak arlygy niýetlenen ýaraglary bilelikde öndürmek baradaky meýillerini ma'lum etdiler. Häzirki edilýän basyslar ýeterlik däl dip Zelenskiy 28-nji maýda Nemes RTL teleýaýlymyna beren interwýusynda aýtdy we global güýçleriň ýgrarlylygynyň ýetmezçilik edýändigini belledi. Birleşen Ştatlar gatnaşýar, ýöne 100% däl. Beýlik ýurtlar, Xitay we global günorta ýurtlary bolsa çekinjeňlik görkezýärler dip ol aýtdy. Zelenskiy şeýlede dowamly paragatçylyň diňe Rus prezidenti Vladimir Putin häkimetden giden soň mümkin boljakdygyny belledi. Biz adalatly paragatçylygy gazanarys. Ýöne belki de diňe Putinden soň dip Zelenskiy aýtdy. Ol 28-nji maýda ýerden Russiýany ýaraşy kepleşiklerini bil gaslaýyndan ýyza çekýändigi üçin tanqidlady. Russiýa urşy gutarmazlyk üçin hemişe bahanalar gözlär dip Zelenskiy aýtdy. Ol şeýle hem Putiniň dron hüjümlerini amala aşyrýandygyny ünsü çekdi. Soňky günlerde Kiýew we beýlik şäherlere hem de tewitleri edilen howa zarbalary paragatçylygyň dili däl dip Merz aýtdy. Bu zarbalar Ukrainada, Ýewropada we Amerikada paragatçylygy gazanmak üçin tagalla edýänleriň ýüzüne çalynan sarpykdan başga zat däl dip ol nykdy. Merz Germaniýanyň Ukraina bilen bilelikde Kiýewiň özüniň uzak arlygy niýetlenen raketa ulgamlarynyň önümçiligini özleşdirmäge kömek etjekdigini we olaryň günwasar ýurtlar tarapyndan ýerdilen çäklendirmelerden azat boljakdygyny ma'lum etdi. Güýçlendirilýän hyzmatdaşlyk şertnamasynyň etaatynda Germaniýa Ukrainanyň goşunyny ýurdun gorunşyny üstünlikli amala aşyrmak üçin gerek bolan ähli mümkinçilikler bilen üpçün etmäge çalyşar dip ol aýtdy. Ukraina öz raketalary bilen özüni sol sanda öz territoriýasynyň daşyndaky harbyn sanalardan hem dolu gorap biler dip Merz metbuat ýygnygynda aýtdy. Germaniýa Amerikadan soň Ukrainanyň iň iri harby himayaçysy bolup durýar. Ýöne Kremliň jogap gaýtaryp NATO'nyň hem çakmysygyna çekilmeginiň öňüni almak üçin käbir kämil ýarag ulgamlaryna çäklendirmeler girilipdi. 28-nji maýda giýişlik Merz Nemes ZDF teleýaýlymyna beren interwýusynda Zelenskiýniň soraýan Germaniýada öndürilýän uzak arlygy niýetlenen Taurus gydymly ganatly raketalary iwermek mümkinçiligini aradan aýyrmady. Ýöne bu ulgama ulanmagy öwrenmek üçin Ukraina ferlerine bir näçe ay gerek boljakdygyny aýtdy. Şu sebäpli Germaniýa häzir Ukraina bilen harby hyzmatdaşlygyny we berýän himayatyny güýçlendirýär dip ol aýtdy. Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Germaniýa bilen Ukrainanyň ýarag öndürmek baradaky hyzmatdaşlyk meýillerini tanqid etdi. Lavrov Germaniýanyň geçen asyrda bir näçe kynmagyna sebäp bolan ýolundan ýene bir gezek barýandygyny Telegramdaky sahypasynda ýazdy. Germaniýanyň daşary işler ministri Jochen Wadaful muňa jogap edip Russiýanyň Ukrainanyň ýaranlarynyň uzak arlygy niýetlenen ýaraglary öndürmegi bilen baglylykdaky kararlaryna täsir etmek hukugynyň ýokdugyny belledi.